avazın sarta. Salam mehriban agdalam hemde kanalymyň mehmanlary. Men şonky videomda teze 2-3 tane türkmen milli naşynyň dikilişini görkezmekçi. Birinji bilen ine şolorial naş görkezmekçi. Kertikil gitýän. Şeýle ýapaýyn. Bu naşy esasen ýakalan gyralaryna ulanylýar. Goçak hökmünni ak tapak bilen edilýär. Esasen ak naş hökmünni ýakalan gyrasyndan aýlanýar. Goçak hökmünni. Häzir şonu birinji görkezmekçi. İkinci görkezjek naşymam edilşi usullu ýöne dagdan görnüşini ine şolorialy. Bu naşy esasen naşlaryň arasyna salynýar ýa-da aýratyn uza boýuna zolog etip aýratyn özüni ulanýarlar. Ine häzir men bir surat görkezeýin. Şu suratda şu dagdan naşy ýakan aralygyna salynan gaýmada edilen ýakan uza boýuna ortasyndan gitýär. Üçüncü görkezjek naşymam ol hem edil şol usullu ýöni ýakalan gyralaryna ulanylýar. Kertik görnüşini şolorialy ýarym kertik görnüşini bileleşdirip ýakan ortasyndan getirip şolorialy bitewi saç örüm görnüşini hem ýerine ýetirip bolýar. Häzir onda başlaýyn. Ine ýanky görkezden suratym. Kalan bolsaňyz pauza goýup, naş hökmünni azrak bulanygragam düşürilen surat. Naş hökmünni pauza goýup alyp bilersiňiz. Dürli naşlar bilen salynan öz islegine göre aslında şu gökler gyzyl ýa gara edilýär. Ýöne bärde köýnege göre gök salynypdyr. Onu näme? Başlaýyn. Biz esasy ýanky kertikil naşymy dikjek bolsak, birinji bilen bil aralygymyzy almaly. Ine şolorial çydygymyzy çydýar. Soňam şu kertik naşyny nähili ullukda ýerleşdirjek bolsak, esasen 5 milli laýyk bolýar. 1 santini dagdan etjek bolsak, dagdan 1 santa ýerleşdirsek, şolorial daşyndan aýlanýan kertigi 5 millimetriň içine salsak, odan ykjamja bolýar. Häzir men çyzaýyn. Naş dikmek üçin esasy şu ak ýeli bir uçkan ulanylýar. Käbir naşlary çyzyp onuň ýerine ýetirilýär. Iliň ýeme uğraşan bolsa, onu naşlary çyzgysy göne naşyň özüni ýerine ýetirip bolýar. Häzir men gerekli aralygymy alaýyn. Şutaýda ýa ilki naş çyzyp gördüm, ilki ýadyma saldym. Indi size görkezmekçi. Şu ýakana men öýden ýakam 20 ýyla bolan normal dikenime. Gaýmam gat gowdely da. Gaýma etjek bolsaň, gaýma naşyny dikjek bolsaň, maşynyň gaýma sazlanan bolmaly. Şol dikin maşyny gaýmadan başga zada ulanmak bolany, ulanyň gaýmasy onu büdürsedir bolýar. Şutaýda gaýmam gat gowdely, naşyň owadan bolsa da gaýma gow düşmese, naş owadan düşenok.
Minine çizdim. Häzir 1 santini alayın. İlkä kertik näçe görkezöýün size. Soňam şu 1 santiň içine dağdan näçini ýerine ýetirip size görkezöýün. Şuna ikiye böleli. Yine de şu matasy, yine şu tapaklar diýenem bolmaňyzy mümkin. Onu da öňşüni başlamsoň, indi şu nagyşlary size görkezöýün. Onu kiçikkäk nagyş öwrenemizde ilkinji öwrenýän şolary ýaly matalarymyzy oda ýakmaly, suwa akar suw atmaly, ýyl uçurmaly ýadylar. Şoň ýaly menem oda akar suwa atarmykam diýen. Lemok şey diýetler. Bizim şonu etmelimi kak diýip. Şu ot ýaly ökde bolsun, suw ýaly, ýyl ýaly ökde bolsun diýen manada rym edip ýedilýänler-de şo zatlar. Ine çyzyk 1 santi 5 milliden. Häzir men ilki şu nagyşy tek görkezöýün. Onuň bu dağdan nagyşy görkezöýün şuň içinde. Şuň içinde. Sapağımız çağıtından içtim men şunu. Öňe işip goýum soň. Sapağımız 4 gatdan işilen. Ine misal üçin şu daýy ýakamyzyň gutaryn ýer diýeli. Daş ýüdi. Ine şu daş tarapy. Şu aknaşyň ýerine biz misal üçin şu nagyşy ýerine ýetirjek bolsak, şu nagyşy. Şu ýakan isasy arka ýüzünden başlanýardy. Ine şu ýaka bolsa misal üçin, ýakan şu ýokary başyndan başlanýar. Eger ýaka bitin bolsa, onu ýakan arka ýüzünden başlanýar. Şoň üçin, misal üçin, şu daýy arkasy diýeli. Yüzemizi giýýäs, ilimizi ýaralamaz ýaly uzak iňe tutup dursak, iňe işini etsek, barmaklarymyzyň uçy deşim bolýar. Şoň üçin şular ýaly yüzse giýsek, idimize amatly bolýar. Yüzsäniň ýerine ýetirilişi men kanalymda bardyr. Şu videoň aşagyna men ssylkasyny goýarym. Onu başlaýyn. Bu nagyşy diýsanjyly tikmeli, diýsanjymy sanjýas. Şoň üçin ine birinji tapamyz, biziň birinji diýip sanaýas. Inni sehel aşagrakdan sapaňam düýbünden iňen sanjýas. Şo çyzykdan iňen çykarýas. Ikinji edil şolary ýaly ýene sehel aşagrakdan. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Aşağı oğrumaz. Şu gönüş çyzygyň üstünden gitmeli. Ýokarky oğrumaz. Aşağı ýokary ulolup kiçelmeli. Kertik emele getirmek üçin. Inni şu 5-njimiz inniki kertigiň birinjisi bolar. Näp? Inni şu birinji, inni ikinji diýip hasaplaýyn. İkinji. Inni ýokarlykka gitýäs. Edil ýanyndan ýöne sehel ýokarakdan sürünjäs. Üçüncü. Dördüncü. Beşinji tapamyz bizning şu ýokarky çyzygymyzda bolmaly. Ýokarky şu uçlary deň bolup gider ýaly. Indi aşaklygyna gaýtýas. Indi şu ýokarkymyz biziň birinji bolýar. Indi aşak gaýdamyzda biz şu birinji bolsa 2
3 4 5 yuqori gidýäs. Şu 5-njimiz inniki kertegin birinjisi diýip hasaplayalım. Ýene gaýtalaýan. Ne birinji, inni ikinji, üçüncü, dördüncü, beşinci. Şeýle uza boyuna gidivermeli. Ýene ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Şuýda azrak eýle bolan ýerimiz bar. Hem garşar gider. Inni ýokarlykka gidýäs. Ýene de şunaqşy ne 4 sapakdan işlen sapagmy laýyk bolýar. Eger siz ýogynda isleseňiz onu 5 gatyndan işe bilersiňiz. Ýöne 4den inçe bolar. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. On zaman nakşy dikeňizde çipden taga gitseňiz, men pikirimçe amatly bolýar. Ugurna bolýar. Sagdan çepi çimiňizde bolmaýar. Onu özüňiz tikip göräýin. Men pikirimçe çepden taga tikilse iliň çemi bolýar. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Şimdi beşinci birinci diýip hasaplayas. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Ne şunyali? İňen aşaklygyny orup duralım. Inni şu dağdan nağşynyň tikilişini görkezýin size. Olam etil şu usulla. Tapama çıkarýas. Şu bir santiň içine yerleştirseňiz, laýyk dağdanyň laýyk ullugyny alarsyňyz. Tapama çıkarýas. Bunu 4 şahal ýerine ýetirseňiz bolýar. Şular ýaly. 1, 2, 3, 4. 3 şahal ýerine ýetirseňiz bolýar. Öz isleňize görä. Aşağı çydykdan alýas, ortadan çyzylan çydykdan alýas, ýokarky çydykdan iňäme sanjýas, çykarýas. Edil ýankyda, şunaşda tikişimiz ýaly. Birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü, beşinci. İsancıması şöyle. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. İkinci, üçüncü, dördüncü,
5. Yukarılığına 2 3 4 5 aşağıdan cihaz inni nasımadı öğreyes şu yankıdan can yerimizden çıkma değil ileri edip ingen çıkarıyaz. Niye ne de şu nakşı beyliliğini yerine getiriyaz. Yani bitevi dağdan emele gelir yani. Gönülep ediliyor korsundan çıkaralım. Dikenizde nakış kıyşarmadı yani gönülüğünü de özünü seyredin. Birinci. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Şol kiçilyen, ulolyan yerleri dengelmeli. Yukarılığına. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. İkinci. Zapak geçecek gelene. Üçüncü. Dördüncü. Beşinci. Hani tırcak ololu. İkinci. Üçüncü. Dördüncü. Roci geçecek. Beşinci. Oldu. Aşağı iyi verelim gelmedi. Ana çıkı. Açığa ettim şu tane. Ay. Ziyan yok. Şuları alalım. Dağdan nasıl tıkılıyam. Tapan gibi. Bir gidip. Şey diyez. Duyez. Yaka edenize hükman bir gidip duun. Son kırmaşına atanıza. Bir giden azabınız. Sökülüp gitmedi yani. Hani inni. Şuna şimdi yerine yetilişinden korkulayın. Yetil qıradan gelenden ehil getirmeli. Soňam şolar ýaly ortalykdan gelenne nähil bolýan. Ne ingem sapaýyn. Tapam. Tapamı taptım. Ne ýaňştaýda birini özüm edipdim. Şu misal üçin gyrasy ýeli. Şular ýaly ýakan gyrasy. Ana. Tapamydy şeýle gerekli aralykdan çykarýas. Daýnam şeýle 5 mille çyzyp bir nemesseň bolar, belleseň bolar. İliňiz inni giden soň belleme de gerek gel. Şeýle alýas, köjemen aşýalaga edip bir halkany. Inni şeýle aýlap edil ýanyna çykarýar, ýöne gyýtagyrak edip tikmeli. Gyýtak bolar ýaly. Şeýle.
Gıytara edip dikkez. Tiysen stakmasana ile uynap dur tabi. Tiysen stakkez duruya birkçe inni dikki vermeli. Ana nemçin tiysen stakkılya, şonçun dakkılya. Naqşımız sıkıcı koğucu olur yani. Edil düğünün bunu şeydi tıkı vermeyeni bulam toğlunya arasında sapan adam sağlayın toğlunsa toğunu ne şunun yali gerekli aralığı alyanız buyurla açacak olyanız mı keltere geçecek olyanız mı onun bunu aşağılığına şeydi çık bir gideceğiz. Onun inniki naqşı etjek bolsaňyz renkde. Eden şoň düýbünden ýankyýaly çykarýas ýene-de. Mysal üçin, näş başga naqş diýelle. Şeýle düýbünden çykarýas. Ýene-de ýankyýaly. Dowam edip gidivermeli. Şeýle düýbünden alýas. Ýene-de gıytaklap şeýleligine tikýäs. Berkiteliň bunu. Berkitdik. İkisi gaýraly. Inni şu naqş ýönü ýakan aralygyndan naqşlaryň ortasyndan gelenni nähil bolýany size görkezmekçi. Nähili dikilýänni. Bunu edil şolar ýaly aralyk alýaňyz nähili innilikde ýa inçe ýerine ýetirjek bolsaňyz çyzýaňyz, tapaklaňyz taýýarlaýaňyz, näçe renkde ýerine ýetirjek bolsaňyz näştaýdy. 1, 2, 3, 4 renk salynıpdyr da. Sizem özüňiz 3 renk salýaňyz, 4 renk salýaňyz, tapaklaňyz taýýarlap, tapaklar çalyşyp ýerine ýetirmeli. Aralykdaky çyzykdan tapağımız çıkarýas. Gıytaklap. Indi şeýle 1, 2 goloý sanjyp tikevermeli çyzyklaryň taşyndan çykman, içine de gaty ýygyrma, tapaňyzy çekeňizde de gaty çekmeň, naqş ýygyrylmaz ýaly. 5, 6, 7, 8. Goloýrak tanışmasaň, ana şolar ýaly aras açyk bolýar. 9, 10, naşak getireliň iňäni ýankyň düýbünden çykararyň. Birinji başlan ýerimden nime taraplykan şu aralygam deň alyň. Dengi derýala şaklygyna. 1, çaşarakdan 1, 2,
3 4 5 6 7 8 9 10 Maşaqqatı gidirdim. Bir santi bu naqşı yasa bolýar. Bir santi değil. Bu naqşı 6 millimi şolar ýalak. Aralyk goýsaňyz 6-7 milli ýaly aralyk goýsaňyz şoga bolar. Bir santi gaty uly bolýar. Bu tarabyny saýlany diňçe bolar ýaly. Şolar ýaly. Sapamady gidirýär. Inni krenka başlajak bolsak, eden şoň düýbünden mysal üçin sar sapagy çykarýar. İşin ýankyda kişim ýaly dowam edibermeli. Ine şun ýaly mehriban agdalam hemde kanalymyň mehmanlary şu naqşlangan dikilşi şu usullu sapaklar dup aýraly. Wagtymyň bollugyndan ýadyma düşen naqşlardan size ýene video düşürüp görkezörün. Nisip bolsa. Ne? Öz boşluky çykan naqş depter bolly. Ýakmasam bolýa, goýsam bolýa. Nusga hökmünde. Şunun bilen şu kiçi videomy düşürüp tutarýan. Videomy halan bolsaňyz kommentariýa ýazyň, like goýun, agda bolmadyk bolsaňyz agda bolun. Täze videolarmy geçirmedi ýaly. Inniki videolarymda görüşýänçe sagaman oturuň, saglykda görüşelim.